Ýagşy. Biz nire telewizor oňarmak nire? Özem 3D diýe masgara bolar häzir. Meň barlygymyň özi masgaraçylyk. Gitdik indi do konca gideli. Ýitirýän zadymyz ýok. Aýratynam sen. Näme diýýäň-ow sen-ow? Bas diýýän zwonogy bas. Basaryn. Soň biz basmalar-a. Bizi basdy durmuş basjagynok. Sen zwonogy bas. Ýene sizmi? Eý agam, eklenç-dä. Sen geliň. Gapy ýapyň ýörün. Näme boldy muňa? Aý bile bak görüp otyrdy, öçdi birden. Kino görüp otyrdyň? Hawa, kino görüp otyrdym. Näme kino? Näme kino göremde näme? Näme hakdan soradyň meni? Aý indi käbir kinolary telewizorda görmeli alla, täsiri erbet. Ýok, seň diýen kinolaňa şeýle telewizorda görmek gowy däl. Öýlenmedik bolsaň-a tem bol erbet. Bolýar, başlara geljek. Ýagşy, indi näme edeli? Eý, başyma çykýandyr aýdyň. Degme, degme-ow, degme, senden menden gymmat-ow. Näme bolýar, seredip duralym-ow. Sen şu telewizora seredip dur, serediber, gözüň degýänçä. Ýigitler erkek ýaly aýdyň siz elektrigem däl, tebigy ussadam däl, dogrymy? Nädip bil, nädip beý diýdiň agam? Joraplaryňyza seredip bilemde. Adam ertirden agşamaça bereket edýär, alaýa, ýyrtyp biler-ä. Men burun şeýtýänimiň sebäbi siziň ýyrtyklygyňyzdan däl-de. Me. Şu size menden sowgat bolsun. Sowgat? Bäş manatlyk jorapmy? Dogry aýdýaň, Akaryň elýeterli joraplaram bar. Emma by 50 manatlyk jorap. 50 manat? Edil özi. 50 manada biz agam bir ýyllyk geýjek jorabymyzy alýas-ow. Şuny bolsa iki ýyllyk geýen pesinden. Sebäbi bu jorap daşary ýurt 100 manatlyk, 200 manatlyk joraplaryň hilinden başa-baş gidişýändir. Ýyrtylanogam, yslananogam. Akar brendi daşary ýurt brendleri joraplaryny bar-a, Rossiýanyň, Ýewropanyň brendlerine jorap öndürip berýär. Sizem şo joraplary bärik gelende 100 manatdan, 200 manatdan satyn alýaňyz. Emma habaryňyz hem ýok, şo joraplary Akar öndürdi. Indi-indi Akar şo hili joraplary Öndürip 50 manatdan satýan. Şuny geýýäň, hiliň nämediginem bilýänsiň dost. Şu eksklýuziw towar. Türkmenistanyň önümi. Elbetde. Sen hem gowy zat alýaň, hem-de biziň telekeçilerimizi goldaýaň. Şonuň üçin aýryň joraplary. Şuny geýiň. Mugtdyr-a. Sag bol, sag bol. Aň bir çala bir zat döwürse bizi çagyrsana. Peýdasy ýok, hiç zat bejerip bileňok. Bejerip bilmesegem bet jorap alyp gider. Nesip etsin. Aman aga. Ýene gijä galyp geldiň-dä sen. Eý, ýene gijä galyp geldi-de. Şuň aýaly nähili-ka? Hä? Şu irden dagy turuzmaýamyka? Bir ýoldaşyň turuzmaly, işe goýbermeli. Aýaly irden turuzmaýamyka diýmesene. Hä? Aýaly gije hem turmaýamyka diýsene. Myrat, Myrat, turaý. Işe gijä galarsyň. Turaý, işe gijä galýaň. Bilýän, bak gidäde. Myrat. Bak gidäde, bak gidäde, bilýän, bak git. Muň aýaly ýokmyka? Hä? Uly ýaly oglany daşyna ýygyrtlap geýdirip bolmaý. Adamlaryň öňünden ýalpyldap çykmaz-a. Muňa seret bolşuna. Ýok şu wagt Globsda klient kän, adamlar kän. Akkuratnyja geýinip geläýmeli-dä seret oňa. Ýok-da. Dur, işe şu leşiň bilen gidip barýaňmy? Ýygyr-da, getir ütükläýin, näme diýerler? Gijä galyp barýan. Işde näme diýerler? Ýygyr, Ýok şu wagt Globsda diňe towar gelip dur, hä? Klientlerem dökülip dur. Hemme zadam amatly baha diýip her kimem bärde. Bir-ä ýetişmän ýör. Muňa seret muňa. Zawtrak edemokçy. Ýuwaş eşdäýmesin. Eşidip geçseň-aý, goýdum-laý şuny. Aýal bolsa bir ertirlik bermeli, iýdirmeli, içirmeli ýoldaşyňy, işe ugratmaly. Ýok, çünki barlygam ýalan bolaýmasa. Aýalym özi ýalypdyr-da. Ahmal. Zat oňranakda, zawtrak taýýarlap bilýän ýa-da. Bu görgülem näme etsin, bäri gelip iýip-içmeli. Dur men zawtrak taýynladym-a, iýip-de. Ýok, men. Aý, kofäňi bir içäý. Bolýa diýen gijä galýan diýen. Türkmenistanyň iň tanymal kanselýarnyý dükany bolan Globus size özüniň okuw möwsümi mynasybetli bäş prosentden 25 prosente çenli skidka yglan edýär. Şeýle hem özleriniň harytlarynyň ýene-de öňkülerden has artanlygyny we amatly bahadan size ýetirýändigini habar berýär. Elbetde, mekdep okuwçylary, şeýle hem işgärler siziň ähliňizi Globusda gapysyny giňden açyp garaşýanlygyny Näme boldy-ow? Bar suw içip gel derrew. Ýok, şuň aýaly bir ýaranakmy, dermanjyk zatjagaz bermeli-dä, hä? Bu bar-a, ýaraman, çişip, ölüp ýatsa-da muňa habar tutmaýar muň aýaly mundan-da. Ölüp gatak galsa-da bilmeýär aýaly mundan. Bir dermanjyk bermeli ýagdaýyna seretmeli är-ä şoň. Myrat, özüň ýaraňok dermanyňy bir içip git-dä, me, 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 işe barýaň, derman içip gidäý. Alo. Eý, dost, ýok-laý men ýadaw-laý. Şu wagtjyk işden çykyp gelýän-ow. Äý, ýok, men otursak gel-aý, dost, ýok, ýadaw. Ýadaw diýen bolýamy? Işde näme etýär? Ýadar ýaly näme etýär? Ýok, gitjek däl ýere. Aýaly goýberýän däldir şony. Aýalyndan gorkup gitjek däl diýýär, düşünýäňmi şoňa? Aýaly goýberýän däldir, bu-da gitjek. Ana, şu sapara hakykatdanam dogry aýtdyňyz. Aýalym goýberenok. Nämäň oturşygy gideňok hiç hili oturşyga gün uzak günä işde bolýaň. Agşama maňa diýip oturşyk etjek diýýäňmi? Arda näme etýäniňi men özüm gowy bilýän. Hiç ýere gideňok işe gir. Gir. Görüşdiriň-dä. Ine oglanlar. A başlyk. Täze işdesiňiz. Ady Maraldyr işleşiberiň bolýamy? Maral täze işiň gutly bolsun. Sag boluň başlyk. Boldy sag boluň başlyk. Oglanlar suw ýokmy suwsadym welin. Munyň asty sakal. Nejisler diýsäni. Maral çaý kofe. Tort bilen nähili araň? Aý erbedem däl. Öý näme oturmana geldiňizmi? Maral sen näme otyrsyň? Bar çaltja uborkaňy. Işleýşiňiz bilen boluň öý. Sag boluň oglanlar. Işläý öňem edip beren zadyňyz. Hawa. Oturyber arkaýyn. Seni işledip bolmaz ha. Maral. Maňa bir kofejik taýynlasana bolýamy? Bolýa baş. Maral duruber özüm edýän. Neýli bollaý bu? Başykjan kofe diýipsiňiz walla. Ow, sen ne Maralmy o? Ýok. Men kömekçi Maralmy ýa senmi? Sen kömekçiň Maral, menem Maralyň kömekçisi. Ero başlyk habarlar ýok. Are kofeň özi göteriliş taýyn. Her kim öz işini özi etsin eý. Ýöne ýatyrsyň-da, ýatmakdan doýmadyňmy sen? Gije ýat, gündiz ýat, ýöne ýassyk ber, ony ber, me ýassygyňy al, bir iliň ýoldaşy ýaly bir işläbem, ýöne öýde otyrsyň, hä? Bizar boldum dagy senden, me! Ýöne öýde sen! Bizar boldum senden! Aleýkum goňşy giç ýaşa. Salam Azat aga. Daşarda oturyp bir çaý içäýjek bolýas welin ýatyran gogaý, oturdan gogaý. Ýöne gykylyk, ýöne uruş-döwüş bize-de päsgel berýäňiz Azat aga. Menden nä, menden nä o? Ana gelnejeňe diý, öýdäkä diý. Bar goh şondan turýar. Bir näme oňuşmaýan zadyňyz bar, aýt, bolmasa bir mugt maslahat bereli. Erkek adam edil öýüň içindäki Wi-Fi ýaly zat bi. Haçanda işlände, beh işleýär-aý, işläp dur-a şu diýmeýärler. Haçanda işlemände, hemme kişiniň şoňa gahary gelýär. Sag bol Aýaz aga, gowy aýtdyňyz aý gara. Şul iki gün öýde işlemän ýatsyn, men etini iýmeýänmi şoň? Men ýatan ýerindäki telekeçi men. Ynha, seret, telefonda şu programma bar ine. Ine şu programma. Bu birlik platforma. Näme diýmek ol? Birlik platforma. Gelejegiň bazary. Düşündiňizmi? Ýok, düşündiräýiň-dä. Seret, söwdagärler bar, telekeçiler bar, marketleriň eýeleri bolýar-a. Indi gidip özleri haryt alana. Şu programma ýazýarlar, meniň bärde şu düwmäni basýan, boldy, harytlar barýar. Iş aňsatlaşdy. Genjem ony biderek gaharlanyp ýören eken-dä saňa. Özüne düşündirseň bolmaýamy ony? Wah, düşünenok entek. Men şeýdip basyp otyryn-a. O maňa klaş oýnaýarmyka diýýär, düşündiňmi? Boş ýatyrmyka diýýär. Habary ýok. Hä, jübündäki petde-petde pullary gördüm, şonda biler o. Hä, öňki ýaly oglan zat gözläp ýörmek gerek däl-ä, size gowja işgär diýip-ä. Indi gara der bolup günüň aşagyny ylgap ýörmek gerek-ä. Ýatan ýerimde şuňa basýan, harydy barýar, pulum gelýär. Azat aga diýýän-ä. Onuň sen şu telekeçileriň bar-a, bäsleşigine gatnaşdyň-a. Birinji ýer aldyň. Hawa dämi? Onuň birinji ýer, göz öňüne geldimi? Birinji ýer aldyň, gyzjagazçylaram saňa Azat aga, Azat aga diýip gülüberseler-ä. Ondan sen bilen Azat aga surat düşäýeli, surat düşseler diýýän-ä. Ne diýip bolsa? Genjem gabanmazmy? Gabanmaz o. Gaýtam begener o. Näme üçin men-ä şuny öldürdim? Näme diýer gelenjeň bilýäňmi? Näme diýer? Iş, menden başga-da işdä salýan bar eken-aý, muny diýer. Iş. Diý sözüňde jan bar. Sen bir gara düýe ýaljakda. Aýtma dalakyny. Biz gitdik. Sag boluň Azat aga. Eý, goňşy! Heleýiňi oňar, heleýiňi! Dabaraňyz daga gaçýar, heleýiňi oňar, heleýiňi! Sen ilki özüňi oňar, gara düýe, soň heleýiňi oňar. Günüň çekip gaýdan. Birlik platforma kiçijek magazinden başlap marketler, toý palatalar, toý mekanlar, restoranlar işleşesiňiz gelýän bolsa, onda siz App Store-dan we Play Market-den skaçat edip bilersiňiz. Birlik platforma, bu gelejegiň bazary. Alo. Ha, salam. Dogan, dogan. Dogan. Dogan puluň gaçdy. Dogan, dogan. Dogan, dogan janymyň jany sag bolsun. Dogan, dogan. Eşitmedi. Doganlarym bar, meniň doganlarym bar. Salam bolsun. Şu ýüpek ýoldan bir tarapda beräýiň maňa. Bolýar. Sonra kassa ätäýersiňiz. Men senden halys ýadadym. Şu taýda ýa sen işlärsiň, ýa men işlärin. Halys işiňi oňarman ýürege düşdüň. Seni bir etdirişime seret entä. Kowdyryn men seni işden. Aý oglan, sen näme bärde otyrsyň? Beýleki oglanlar ussuda teker çalşyp otyrlar. Nä telefon oýnamana geldiňmi? Şu wagt geldimi işläp işläp. Beh, näge oturamda göräýýäňiz-aý, ha? Bäri oturylýan ýer däl. Tur, ugra işiň bilen. Halys maňa gerek ýalak şul iş. Başlyk mümkinmi? Gel, gel. Tüweleme, tüweleme Maral. Şu gün-ä sesiň ýatmaz-aý. Ses etmesem işlänoklar-a başlyk. Işleýändir-laý oglanlar. Şulara gol çekip beräý başlyk. Çagyrdyňyzmy başlyk? Hä, Röwşen geldiňmi? Gel, gel. Me, şuny Röwşene geçir. Başlyk düşünmedim, nämäň puly? Aýlygyň daşyndan premýa. Sag boluň, minnetdar başlyk. Başlyk, işleýän-ä biz, premýany alýanam bularmy? Hawa, işleýäňiz keýgim. Şo işiňize görä-de iki esse edip aýlyk alýaňyz. Bulaňam aýlygy biziňkiden kem däl-le başlyk. Kiçijik iş edýän kiçijik adamlardyr-da başlyk. Ýadyňdan çykarmagyn, kiçijik adamlaň ullakan kölegesi bolýar. Kerim. Perman. Kerim bam sen öýleneniňden bäri ýitdiň-ä. Aýalym hiç kim bilen gatnaşdyranok-a. Biz dost-a Keşam. Hatja meň bilen gatnaşaý. Dostuňam men, joraňam men nä öýdäki. Sen-ä itden beter ýigrenýä dost. Wiý, Perman. Keşa nähili gowy günlerimiz geçýärdi. Bile igroteka gidýärdik. Bilýarda gidýärdik. Bizde oturýardyk, sizde oturýardyk. Hüh, o günleri indi düýşüňde görersiň. Kerim näme bolýar saňa? Seni hemmämiz obada göreli alýardyk-a. Daýawlygyň bilen, gerçekligiň bilen tanalýardyň Keşa. Ýüzüme seret, näme bolýar saňa? Ana şo daýawlygyň, gerçekligiň roly oýnanok eken. Ýekeje zat oýnaýar, olam o meň nerwimi oýnaýar. Öýde çalaja siňek ýoluny şeýdip gyşaryp uçsa-da bar-a, men göni öýe gitjek diýýär. Gitsin. Gitse-de gül berenok, ho gidýär-ä. Waý, men gidemde sen meni saklamadyň, hä? Sen meni saklamadyň-a diýip, o beýdibem nerwimi oýnaýar. Kän golaýlaşma dost, öýdäki göräýmesin. Şeýle bolaýdykmaý Kelşan? Gynansagam şon ýaly. Eý, birjemit gürleme gürle maşynlar geçmäň heýlekler öýdäki jaň edýär, hojaýyn jaň edýär. Alo, men marketde, marketde şu wagt. E, şu wagta çenli marketde näme işlenýär, hä? Çalt öl! Boldy, bardym. Kerim. Men gitmeli öýe. Kerim. Çakyr. Kerim! Kayıp bir kalp var bu civarlarda Aýym, Waý. Aşkym nähili bir geleňde bir sesdiräk gel. Men geldim diý zat ýüregim ýardyň-a. Bolýar. Men öýe gelendir. Öýdedir. Öýdäki. Öýdedir. Men şu wagt kuhnýada. Gorkaýma. Aşkym. Aýym gelendir. Men banýadan çykdym. Menem şu öýde ýaşaýan. Eşitýäňizmi? Aýym. Men telewizor görjek bolýandan. Kanaly üýtgetjekdim, gorkaýmaň. Menem şu öýüň ýaşaýjysy sebäbi. Häzirine bunu Gülälek okadaly. Gülälek oka. Maria pasame el juego dulce en la näme okap bilemok. Näme ýazypdyr ony? Okada. Stikram mama ýataýdy. Doly oka. Maria u ahora no vas o come stiker diýýär. Düşünmediňä senem-ä? Aý dogan türkmençe ýazaý-ow haýyş edýän. Bolmanda iňlisçe ýaz. Iňlisçe garaz perewod edip bilýän-ä. Hany goýda oka göreli. Näme perewod edip bolýar?